ve dacaha bugün yine de sizler bilen birlikte HSK4'ün 5. teman gramatikalarını geçeceğiz. Onda başlayalım. Bugünkü geçecek gramatikalarımız 肯定 ve 再说 ve 实际. Onda 肯定'den başlayalım. 肯定 manası çın, anık, ütküsüz, bir zat hakikatligini aydiyarsın. Bir zat hakikatligini. Misal, 这件事肯定是真的. Bu zat hükmen hakikat. İktibarlıkta bir durmak, bir mesele, bir inanmak, şüphe etmezlik manada olunsak. Misal, ta 肯定回来. Biz şüphe edemiz, biz biliyoruz, anak ol hükmen geliyor şu anda. Ta 肯定回来. Ol hükmen gelir. Indi tasdiklama, kabul etmek, bir fikrin ya da hareketin doğruduğunu kabul etmek manada olunsak. 我肯定你的想法. Men senin fikrin tasdiklayarın, makullayarın. Şu manada. Indi 肯定 gramatikası. 肯定 koşmak fiil, koşmak sıfat sözlem. Bir zatın hükmen bolacakdığını görkezir. Mesela, 他肯定知道, ol hükmen bilir. Sözlemin önünde gelip meyin itibar beriyor. Sereden 肯定 koşmak sözlem. Misal, 你今天肯定很累. Sen şu gün hükmen yadansın. Indi 肯定 koşmak şu bilen ulanıyoruz. Bir zat barada gatı bir nam bildiriyor. 肯定是你的. 这肯定是你的. Bu hükmen seninkidir. Bu 肯定 anık değil, şüpheli manada. Şimdi doğrudan karşı manası. Bu 肯定 men anık değil, bilmeyer, men anık bilmeyer manada. Men anık değil, bilmeyer şu mana veriyor. Kıska Gemini deyin. 肯定 hükmen, anık, şüphesiz tasdiklayan manalar veriyor. Ve şu manalardan ulanıp bileseren itibarlıkta, bir durumda, bir zatın hükmen bolacağını aydanda, tasdiklama kabul etmek manasında bu 肯定 anık değil, şüpheli. 肯定 gramatikaları şulardan. Indi 再说'na geçelim. 再说 dolu düşündürüş esası manası üstesine on sonra üstünde hem. Bir fikrin üstüne yine bir sebep, yine bir delil, yine bir malumat koşanında ulanıyor. Üstesine on sonra bundan başka da yine de. Misal, 我不想去再说台湾了. Men gitmek istemek üstesine gatı geç boldu. Bu yerde 再说 taze sebep koşar. Beylekisini aydalı mesele başka taraftan. Bir sözlemi başka taraftan devam ettirmek, başka noktayı nazara geçmek için manası. Başka taraftan seresen, beyle dilinde yine bir zat. Indi misal edeyim. 天气不好, 再说也没有吃. Havada elbet başka taraftan seresen maşinam yok. Indi yine sere son aydalı, son gurrun edeli. Bir temane hazır delda son gürleşmegi gorkaziye. Mane bunu son aydiyarız. Son gurrun ederiz. Sere şu koşmak sözlüm. Kıska Cem İngilizce düşüncede aytacak hazır. Bulan ol gitti. Düşünmesene şu WeChat'ım koyun, şu WeChat'tan okuman. Men de baydet, menden sonra. Men işim size komak etmek, size gramatikanı düşündürmek. Seredin. Misal,
Kıska Cem in yöneki düşüncesini Burmut bunu ize koytturalı başlaşı misallara aydeyin. 之间是以后再说 bu mesele soňdalanars. Bu görnüşde zaşo soň aýdaly relaýşy üzünüksiz dowam etdirmek dialogda. Bir adam sözünü tamamlamanka karşı tarap dowam etýär. Düşüneňizden bir adam sözünü tamamlamaka karşı tarap dowam etýär. Türkmen manysy ýene bir zat galanyny aýdaly indi ýanky Sıranın iki manada çık. Bir zat, yine bir zat. Ve aşağıdan kalanını aydalı. İnşallah ben misal aytacak. 再说我们还没准备好. Bundan başka da biz entek tayyar değil. 再说 gramatikası. Kuruluşu toşka toşka 再说 koşmak sebep malumat sözlem. Təzə sebep təzə malumat təzə delil koşar. Ulanışı 4. Seyredim. 1. Sebep koşmak. 2. Delil güçlendirmek. 3. Başka noktayı nazara geçmek. 4. Temanı iyice şişirmek. Son aydarız. Indi sonunda köpleş təzə sözlem gelýär. Zayşuwa koşmak sözlem şılar. Indi seyredik. Kıska Cem in yöneki düşünce yan aydıptım. Zayşuwa manaları üstesine on soňam ýene de soň aydarız. Ulan yerleri 1. Sebep koşmak. 2. Başka taraftan seyretmek. 3. Sözü devam etmek. 4. Bir meselen son dolanmak. Katı bulanmacar var zaşva. Bunu düşünmeseniz men viçadım hukmanda vay dedim. Men kızmadım size. Kovedip içeskey dördün gramatikalarını düşündürmek. Arkayın çekinmen men size 7-24 cevap berýän. Hukman sonra. Şıcini geçeli. Şıcı manisi hakikat, hakiki ýagdaý. Bir zatın doğrudan nähili bolýandygyny aýdýar. Amatly prakiki teoriyada delde amaldaky hakiki netije degişli. Şıcı gramatikası sıfat hukmunda şıcı goşmak isim. Misal, şıcı çinkuan hakiki ýagdaý. Çinkuan hatta aslında diyen many berip biler. Bir zatın doğrudygyny nıgtaýar. Misal, şıcı wo bu taýdon aslında men ken düşünemem. In real, practically men işem katygorda. Manysy bilen şıcı de kan ýaly ne şu ýerde suratda şu surat boýunca seredin. D aňyrky d däl dyllar bileňiz eken. Şoň üçin nähil dydygyny şu suratdan görersiňiz. Şıjy d kan ýaly görnüşlerde ýöne az ulanýar. Kıska Cem'inde aýdym. Kıska umumy manysy şıjy hakikat amaldaky ýagdaý doğrudan sıfat hukmunda ulanýar. Şıjy şılardan gata uzynda ýöne şıjy şaň manysy. Indi goýup düşünýän manysy aslında doğrusy hakikatda göni hakikaty aýtmak yanlış pikirden soň çynny aýdan ýaly. Giriş sözü ýaly ulanýar. Sözlemiň başyndan gelip hakikat aýdýarsaň. Şıjy şaň gramatikasy. Sözlemiň başynda aslında toçka. Şıjy şaň goşmak sözlem. Şıjy şaň wo bin kun. Şıjy şaň wo bin bu kun. Açyk aldyradım başlarsyňız. Aslında men ýadaman däl. Ýa-da bir gramatikamyzda bady. Ýöne şıjy ýokdy, bin bu näme bady. Sözlemiň içinde hakikatda toçka şıjy şaň goşmak sözlem. Misal, 大家以为他很严肃，实际上他很项目. Hemme onu gaty ciddi pikir edýär. Hakikatda ol gaty gülkünç. Göreňizler.
düşündürüş, düzediş berýär. Kimdir biriniň pikirini düzeltmek üçin ulanýar. Kıskaça jemi, kıskaça opşy jemine ve manylaryny aýtjak. Seredin manylar. Aslında dogrusy hakykatda sözlemiň başynda ya içinde hakikaty açyp görkezmek üçin ulanýar. Diýatda saklamaly zat şiji ýanky şijiň özü hakyky ýagdaý. Şiji şaň aslında hakikaty aýdanyňda tapawdy. Indi kıska misallar şiji. Men size az kıska misalda şiji bilen şiji şaňny aýtjak. Şiji 这是不是理论是实际问题bu teoriýa däl hakyky mesele. Indi 实际上大家以为我生气了，实际上我一点也没有. Hemme meni gaharly diýip pikir etdi, aslında men asla gaharly däldim. Buňky grammatikalarymyz şulardan. Düşünmeseňiz meň çadymda baýdy. Arkaýyn maňa çykyp bileňiz, menden sorap bileňiz. Düşünendirsiňiz diýip umyt etýän videomy göreniňiz üçin köp sag bolun.